Doşun gün tertibinin çäklerini taraplar siyasi diplomatik, söwda ykdysady we meden insanperwer ulgamlarda iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny hende onumundan beýlekde ösürmen geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň Daşary işler ministri hemde mehman ýokary siyasi derejesindäki ýygyder gepleşikleň döwlet ara gatnaşyklaryny ösürmek möhüm ýagdaý bolup durýanyny notladylar. Türkmenistanyň we Pakistanyň parlamentary gatnaşyklaryny berkitmäge, şeýle hem halkara we sewitleýän düzümleriň çäklerini hyzmatdaşy ösürmäge ýagdyklanma bildirýänligi belenildi. Taraplar ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça belelikdäki Türkmen Pakistan hökümetleri toporunyň ýeşiniň ähmiýetini notladylar hende ýakyn geljekde onuň nowbatdaky meşetini geçirmäge ýagdyklanma bildirýänligini beýan etdiler. Söwda ykdysady ýeşary giňeltmek maksady bilen söhbetleşir iki ýurdun hususy ulgamynyň wekilleriniň arasynda gön gatnaşyklary ýol goýmak babatda pikirlerini aýtdylar. Mundan başga da hyzmatdaşlygyna şertnamalaryň hukuk benýadyny kämilleşdirmek ýollaryny hemde energetika we uly ulgamyny belelikdäki tatsamylary öňe ilerletmek baradaky meselelere garaly. Şunuň bilen baglyqda diplomatlar Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gady geçirji tatlamasynyň durmuşa geçirişini ara alyp maslahatlaşdylar. Geňeşmeleň dowamynda taraplar meden insanperwer hyzmatdaşlygy we şu ýyl geçirmegi meýilleşdirilen çäreler barada pikir açdylar. Doşuň ahyrynda gatnaşyklaryň ähli ogullarda ösürilmegine uly üns berýänligi üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamda hemde hormatly prezident we Arkadaly Gahrman Serdarymyzy hoşçalyk bildirli.